Sapar aga oňatmy ýagdaýlaryňyz hoş geldiňiz. Ýa salam salam Ýeňiş hoş bulduk ildeşlerede salam buýur Ýeňiş. Sapar aga bu gün bir tehniki biraz näsazlyk bar kameramy açyp bilmedim sizdenem ildeşlerdenem ötünç soraýyn. Indi ha indi Sapar aga bu günki bir meselämiz barda konstitusion gurluşyň ýykylyşyna bagyşlanan resmi dabara diýýäs-dä buňa. Ýaňky ekranlarda wideolar çykandyr. Bir giden wideolary bar eken bularyň. Indi ol Ine biz Sapar aga şu Merdan Muhammedow alyp gidilenden bäri esasy nemämizi şu agramly tarapymyzy konstitusion gurluşa gönükdirip başladykda. Onuňam bir sebäbi bar şu Merdan Muhammedowa aýyplanma bildirdiler o taýda. Konstitusion agdarylyşyk etjek bolýar diýip, aýyplanma bildirilýär-de Merdan Muhammedowa. Ondan soňra nemelere bakdyk, öňki geçen taryhy nemelerine syn berdik, Nyýazow döwründäkisine-de, häzirki Berdimuhamedowlar döwründäkisine-de syn berýäs welin, bularyň şol alyp barýan neme syýasatlary özleriniň konstitusion gurluşy agdarandygyny görkezdi. Esli wagt bundan öň agdarylandygyny görkezýär. Ýöne buny başga birleriniň üstüne ýapjak bolýarlar-da, şol neme öz aýyplamalaryny neme edip, üstüni ýapyp. Ine häzir ekranda bir wideo bar, ilki bir Neme edeliň göreliň şony nähillik edip agdarypdyr bular. Agdarylyşyk geçilipdir eken şo konstitusion gurluşy. Однако представители Халк Маслахаты посчитали эти приговоры слишком мягкими и приняли специальную поправку, согласно которой приговоры были изменены на пожизненные, несмотря на то, что по Конституции Туркменистана закон обратной силы не имеет. Другими словами, человека нельзя судить по тем законам, которых не было на момент совершения преступления. Мы, представители образования, возмущены действиями этих людей. Нужно поступить с ними так, как делали наши предки. Надо закидать их камнями. И я готова бросить первый камень. Эти люди подняли руку на весь туркменский народ. Все выступающие здесь требовали для них смертной казни, и я тоже требую. Baky Beýik Serdarym Gudraty güýçli Beýik Allanyň türkmen topragyndaky wekilidir. Baky Beýik Serdarym Ony Ştaýda Sapar aga näme diýýärler Nyýazowa Bir adamlyk nemä rugsat berýärler şu taýda. Üç-dört sanjak adam bolup, ýaňky nemämizde bardyr biziň konstitusiýamyzda üçe bölünme bardyr güýçleriň. Şony ýok edip, ýaňky bir adamyň eline berýärler-de. Ştaý diňe Onjuk Musaýewiç bardyr, arkadaky nobata duranlar bardyr, Berdimuhamedow bar ana arkada garaşyp duran. Şular üýşüp şol nemäniň agdarylyşygyny geçirip durlar-da, şu konstitusion gurluşyň agdarylyşygyny edip durlar şu ýerde. Şundan soňam Nyýazowyň nemesine geçendir ähli zatlar, ýaňky eline geçdi-de, Nyýazowyň eline geçdi we ondan soňraky nemeleri arassaçylyk edip başladylar. Şu konstitusion gurluşyň ýykylandygyny aýtjak adamlara ýa-da halka bildirjek bolýan adamlary ýok edip başladylar bir-birden. Ine şu ýerde Berdimuhamedowyň özem durandyr ine şu taýda. Oçura, oçura durlar. Oçura, oçura durlar biri-biriniň Şu öň ýan Berdimuhamedowyň öň ýanyndakyny kimdigini bilýäňmi? Şony tanamadym men. Öwezgeldi, Öwezgeldi Ataýew diýýär. Ýaňky Nyýazowdan soň prezident bolmaly adamdy şo. Bir näme Ýokary Sowetiň başlygy. Orazgeldi Ataýew diýýärler. Ha. Berdimuhamedowyň indi bärden seredeňde sag egni bolýarmy, çep egni bolýarmy? Raşid Meredow durandyr. Şular ýaňky münbere çykyp, ýaňky Oňjuk Musaýewiň-a diňlediňiz. Ne, şolar ýalak bularam ýaňky ýalkymly ýa-da batly sözler bilen ýaňky Nyýazowa wepalylygyny, nemeligini subut etmek üçin hemmesi şu taýda şoň goçurynda şular. Bolmaly şeýleräk. Bu Myratberdi Sopyýew gapdalynda Onjukmy, Monjukmy, Musaýew, owo. Özem biri-biriniň üstüne minäýjek bolup durýarlar-da. Hawa, ýalakaçylygyň nemesi. Hawa. Neme, ildeşler, şu neme wideo öň internetde bu doly, ýaňky Türkmenistan warianty bardy, özleri goýupdylar. Ýöne ony gaty tiz aýyrdylar. Şu wada indi hiç ýerden tapyp bilemzok. Bu-da bir ýaňky amerikan nemesiniň wideo nemesinde galypdyr. O bölekleri buňa kommentariý berýärler-de. Bolmasa şuň başdan aýak nemesi bardy. Şu kaset bilen 2003-nji ýyl Raşid Meredow şu nemäň bir on-ýigrimi sanak kopiýasy bilen eli diplomatly Ýewropaň ähli paýtagtyny özüne-de ýörite bir uçak berdiler. Şoň bilen ne Bular terrorist bizem dogry o diýip aýlanyp çykdy. Wideo görkezip berip oňa-da ynanmadylar. Netijede ýaňky Moskowskiý mehanizm diýip mehanizm çykdy. O mehanizm bir derde ýaradymy, ýaramadymy onça seni özüňiz gördüňiz, görýäňiz. Ullakan bir neme ýaramady, sebäbi dünýe biraz edil biziň görşümiz, biziň bilşimiz ýalak işlänok. Munuň öz kadasy, kanuny, altyapysy we saýra bir topar sebäpleri, nemeleri bar. Ony biz entäk düşünemizde-de biziň täsirimiz ýeterli däl. Buny näme üçin bu şu temany neme etdik? Nä ildeşler şu wideony ssylkasyny aşagynda goýar ýigitler. Owa diňläň. Owa diňläň soň Türkmenistanyň şo ýylda ýörýän konstitusiýasy bardyr. Şony okaň. Doly okaň, haýyş sizden. O doly okaň diýýänim konstitusiýa, Türkmenistanyň konstitusiýasy. Şu internetden tapaýmasaňyz, Türkmenistanyň içinde tapmaňyz mümkin däldir. Ony mekdeplerde-de okadylmaýandygyny aýtdyk. Ýokary okuw jaýlarynda-da okadylmaýandygyny aýtdyk. O bir gizli dokumentdir türkmen jemgyýeti üçin. Käbirlerine gizli däl bolum, esasy näme gizlidir. Ine oňam sebäpleri Ine şu filme seredip, o soň konstitusiýany okarsyňyz. Okap bolansoň ýene-de bir sapar seredersiňiz. Ýene-de bir sapar seretdikden soň ýene-de bir sapar konstitusiýa göz gezdirersiňiz. Şonda şulaň her bir edýän ädiminiň o Türkmenistanyň konstitusiýasyna garşy edilýändigini düşünersiňiz. Ýöne şu dabara näme üçin edildi? Şu dabara 25-nji noýabrdaky bolan hadysany. O konstitusion agdaryşyk ýaňky güýç bilen konstitusion agdaryşyk diýlip at berlen deme bagyşlanan dabara şu. Ýöne indi Türkmenistanda bolup geçýän zatlaryň hemmejesine syn edersiňiz welin, näme aýdylýan bolsa, ýaňky gündeme näme çykarylýan bolsa, şoň tersi bolmalydyr. Ine, size edil düýnki günden mysal bereýin. Ne TAPI diýip bir proýekt bardyr. Türkmenistanyň gazyny Hindistana geçirmek üçin. Diýip, o bir haýdan bäri şuny, ýagny şu propagandasy edilýändir Türkmenistanda. Şu propagandasy näme üçin edilýär? O şony etjek bolup edýärlermi ýa etmejek bolup edýärlermi diýlen sorag bardyr. Şu propagandany, ýagny TAPI proýektiniň propagandasyny şony etmejek bolup edýärler. Siz muňa ýagny türkmen nemesi düşünenok-da. Owa, ony owganlar hem düşünýär. Şolar sowatsyz, bilimsiz diýilýär welin, ýöne aňy, üşügi hiç kimkiden hem kem däl, meňzeýär-de. Ne, şo taýda dabara edendirler. Ýygnaklar, telewizorlarda neme, bir topar turba ertendirler, ekskawator ertendirler, oçura goýduryp suratyny alandyrlar. Şo dabara gutaransoň iki gün geçmäkänem hemmejesini yzyna alyp gaýdandyrlar. Halk gördi, dünýe gördi, propagandamyzy etdik. Ýöne aňyr tarap samsyk däl, düşünmän duranok. Şu geçirjek, näme etjek diýip, näme edýän bolsalar, geçirjek gelýändirler. Ha, ony näme üçin edýärler? Ony şo taýda, ýagny Owganystan bilen Türkmenistanyň arasynda bu gün bolmasa ertir şo taýda konflikt bolmasy üçin edilýän zatlar. Ýöne biz doganlyk, dostluk gatnaşygyň tarapynda diýibem çykyş edýändirler. Şo taýyk birki maşyn ýaňky kömek iberilýändir, ýer titrände ýa suw alanda ýene şoňa meňzeş nemelerde. Ýöne türkmeni indi tanamaýan ýok-da. Bu bir zat etjek bolýan bolsa ýalan bolmaly-da. Aňyrsynda başga bir zat bolmaly. Ne şulaň edýän demese ne Türkmenistanda buny öňünden 5-6 ýyl öňünden öňündäki hekaýa barda. Şuňa taýynlyk ne ýagny Türkmenistanda konstitusion gurluşy üýtgetmek baradaky taýynlykdy. Bu-da şoň dabarasy, ýeňdik diýýär-de. Ine, şu ýeňen adamlaň portretlerini siz ýeke-ýeke görüp bilersiňiz şu taýda, aktýorlaryň. Köpüsi şu adam nemededir, orta oboýmada diýýärler-de. Şu taýda Berdimuhamedowam görersiňiz, Raşid Meredowam görersiňiz. Berdimyrat Rejepowam görersiňiz. Ine, hem oçura durlar. Özem ýaňky Öwezgeldi Ataýew Berdimuhamedowyň öňünde durda. Nyýazow ölende şuny basyp Berdimuhamedow ýerini almaly-da. Özem şu ýaňky tene iň ýakyn adam bolmak üçin oçura durlar şu wagt. Ine, konstitusion gurluşynyň ýykylyşynyň dabarasy, ine, şu dabara bilen ne gözel bir milletiň döwletini ýykdylar-da. Ine, bu Türkmenistanyň ýykylmasynyň dabarasydyr. Ony ne gözel milleti dünýä sergezdan bolar ýaly ýagdaýa getirdiler-de. Ne, bulaň netijesi şol. Ony siz ýaşap ýörsüňiz-de. O bunam siz görmedik, bilmedik bolýaňyz-da. Ine, şu oturan ýigit, el çarpyp oturan ýigit. Berdimyrat Rejepow şu wagt Germaniýada Türkmenistanyň ilçisi. Tampret boldy. Biržaň başlygy boldy. Neme boldy. Şundan baý adam ýok Türkmenistan nemesinde. Türkmen Nemesinden. Ýöne aýlygyny jemläp demedeňde o geýýän kostumyna ýetmeli däldi. Ýöne ýurt şulaň eline geçdi. Onam halkdan uzak tutmak üçin 25 ýyl o propagandasyny ýapdylar-da. Bularyň daşynda-da bir topar sözcüleri bardyr. Ýagny propagandist nemeleri. O bulary kritikowat edýändirler köpüsi. Bilerek edilýändir. O sebäbi esasy temadan jemgyýeti uzaklaşdyrmak üçin edilýär-de bu. Ony düşünýän, düşünýär, ýöne düşünmeýänem kän eken-de. Şu wagt biz size şuny düşünmäňiz üçin, biziň dilimizden hem neme etmäň, bize-de ynanmaň. Bizem siz tanaňzok, ynanmaga, ynanmamazlyga hakyňyz bardyr. Şonuň üçin diňläň, ýagny Konstitusiýany açybam okaň. Okap ýene-de bir sapar diňläň. Diňlän soň ýene-de bir sapar okaň. Ondan Türkmenistanda şu ýygnakdan soň hiç wagt hukugyň bolmajagyny ne şular şoňa dabara neme diýerler, el çarpyşýandyrlar. Bu ne Türkmenistanyň konstitusion gurluşy o ýoklugynyň bir resmi datasy diýip bilersiňiz. Nä hukuk bar bolan bolsa, şular ýaly gepleşik ekranda göberildi. Ertesi o prokuror iş gozgamalydyr. O şul adamlaram hemmejesi soraga jenaýatda çekilmelidir. Kanun bar ýerde şeýdip işleýär bu zatlar. Ýöne ýokdur. Bu ýöne şunam prokuror ýa-da milli howpsuzlyk bar diýip hasap edýän bolsaňyz, ine şu bildiriş şolara. O ertir şul adamlardan sorag edip bilermi? O näme üçin? Näme bunu ýerli-ýerli goýarsyňyz bolyn, hemme zat orta çykar. O näme üçin mekdeplerde konstitusiýa okadylanok? Ýokary okuw jaýlarda näme üçin okadylanok? Metbugatda näme üçin ýok? O näme üçin satylyp durulan kitaby ýok? O. O siz halka hakyny, hukugyny öwretdiňiz dän halk bunu kabul edenok. Ha, sorag çykýandyr. O siz bunu halk hakyny, hukugyny bilmezligi üçin edýäňiz. Ine onam ine şujagaz gelin aýdyp otyr. Ine şu bilim ministrliginiň wekili. Şoň adyndan o biz mekdeplerde şuny okadarys diýýär. Bunu okadarys diýmek biz konstitusiýany okatjak däl diýmek bolýar. Biz ruhnamany okadarys ýa başga bir zat. Konstitusiýanyň adyny hem eşitmersiňiz. Adyny eşitse, okasa, nemetse halk hakyny, hukugyny, oň nämedigini düşünip başlaýar-da. O näme üçin bu beýle diýýär-de ertir. Şu wagt Türkmenistanda döwlet diýlen zadyň ýiti ýokdur. O etraplara bir aýlanyp görüň. Hökümet diýlen zadyň ady ýokdur. A, ady badyrdan özi ýokdur. Hiç ýokdur. Ýa, inersiýa bilen alap işläp durandyr. O inersiýasam näme? Ýa sen milisiýadan, polisiýadan ýa şoňa meňzeş nemeden gorkmaly. Olaram gorkuzmaly. Olaryň bilýän zady diňe gorkuzmak. Olaryň halkyň haky, hukugy nemesi bilen işi ýok. Aňyrdan gelýän bir ýa öwrenşilen gylyk, häsiýet ýa-da metod, oň adyna näme diýsek, özem bu hiç birem türkmeniňki däldir. Aňyrdan orus patyşasyndan gelýän zatlardyr. Şulara ne obada ýaşaýanlar islendigine bir zat diýende bu haýsy kanuna daýanýaň diýseň durar. Hiç zat diýip bilmeýär. Kanun nämedigini bilenoklar. Bilmesi mümkin hem däl. Kanun ýatyryldy ine. Şu ýygnak bilen ýatyryldy. Şu demeden soň hiç bir kanun işlän däldir Türkmenistanda. Hawa. Ýöne birileri işläp ýörendir. Olar kimler? diýip sorap bilersiň. Olaram ne biz hukuk goraýas diýen adamlaryň, milisiýalaryň, nemeleň, KGB-nyň ýa-da Onjuk Musaýewiň, Myratberdi Garryýewiň ýa-da Berdimyrat Rejepowyň o iýlen çalanydyr, şolaryň nökerleridir, o tanyş-bilişleridir. O iş edýänler şolar. Ýurt şulaň eline galdy. Ondan içinde şulara wepasyz nemeler hem bardyr. Ýöne öz dörän iş adamlary bardyr. Olaram ýeke-ýeke tespit edýändirler. Soňam üstlerine çökýändirler. Basýandyrlar, mallaryny talaýandyrlar. Buňa goýunrak bolup köpüsi düşünýän nemelerem çykyp bilýär-de içinde. Olaram gaçyp bilse gaçýandyr. Ýok, gaçanam bardyr. Bunu nädýärler? Ine, şular ýalak ýaşulular maslahaty diýen ýalak demede her oblastda geçirilýär-de. Oho, şu gün irden bir gürrüň etdik bir ýigitimiz bilen. Oho. Ýa Türkmenistandan ýaňy gelen. Ýa gidip gelen. O normal ticaret edýän adamlary şulara biat etmedik diýilýär yani türkçe. Şulara wepaly dälleri derrew çykarýarlar diýýär. Yani her oblastda şular ýaly halk maslahaty geçirende yani iş adamlaryna paýlap berýärler. 10 sany garra sen seretmeli. O ondan sen O ýatan, turan, içen nemesini, hemme zadyny neme etmeli. O ortada şular ýalak serpaý bermek üçinem pul üýşürmeli diýip paýlap berýärler-de. Şony etjek gel diýen eýýäm bulardan näl diýilýär-de. Onuň üstüne ertir milisiýa barýar, polisiýa barýar, altynjy otdel, ýedinji otdel diýýär, KGB diýýär. Çökýärler, ýok edýärler. Ine şu wagt ine biz Türkmenistanyň konstitusion gurluşyny dikeltmek üçin göreşip ýörüs-de. Gijäni gündiz edip. Şuňa iş adamlaryndan şu wagtky aýak üstündäki iş adamlaryndan biz kän bir neme neme edemizok, sebäbi bularyň hemmesi şulardan. Şularyň nemesi, orbitasy. Şularyň iýlen çalanlary. Ana, bu ýerlerini goýýan bol hemme zat çykyp duran. Hä, ýeňiş, e, soragyň bar bolsa sorag ber, men ýeke özüm gürläp otyryn. Hawa, ine neme-de Sapar aga, soňky wagtlarda hasam kän bolýandyr ine adamlar öý ýurt daşyna çykýar, öýüni terk etýändir. Özem kän halatlarda, ýaňky üýşüp-üýşüp öýüni terk edýär-de, indi bu nähilleki ýagdaýlarda bolýar, ine haýwanlarda, guşlarda-da, zatlarda-da bardyr, ýaňky başga ýere uçup gidýändirler. Olar Näme üçin uçup gidýär? Olaňky möwsümleýin bolýar. Indi seret ine, möwsümleýinem bolsa şeýle bir zat üçin uçýarlar Sapar aga. Ýaňky şo möwsümi aýrylandan soňra şo ýerde ýaşama şerti agyrlaşýandygy üçin uçýandyrlar. Başga bir ýere. Indi biziň halkymyza-da serediň. Halkam ýurt ýurt daşyna neme etýär-ä şu wagt? Akyn edýär-de, gaty kän. Näme üçin? Ýaşama şerti agyrlaşanlygy üçin. Dolulygyna. Eger ýaňky şo konstitusiýa bar bolsa, kanunlar işleýän bolsa, on ýalaky ýurdy terk edip, özem baý bir ýurdy terk edip, näme üçin çykmaly, çyksyn adamlar? Çünki şo ýerde bir howp bar, Sapar aga. Gaty uly howp, biram basgy görýärler-de adamlar. Ýurt daşyna çykan adamlaram hiç hili şol ýöne yzyny ugratma merkezlerindäki nemeler otyr diýýär-de. Par giden illeşlerimiz otyr diýýär welin, gitjek däl diýýär diýýär. Alty-ýedi aýlap oturan türkmenler bar diýýär ine şu yzyny ugratma merkezlerinde saklaýarda türme ýalak ýerde. Şul adam kim ýaňky ýeme ýeňşi ine şul oglan kim? Şuň adyny bilýän barmykan? Ýok, men mikrofony hiç bermejek bolup işgal eden adam. Hawa, aýtmadyk söz bar. Bulary tanýas bu garry töňňeleri. Hawa. Şular ne zat etdi Sapar aga ine şu taýda 2000 sany adam bardyr özem halk maslahaty diýip berýärler buň adyna. Halk diýýäne şuny maslahat etdi razy boldy diýip görkezýärde hawa. El çarpýarlar hemmesi üýşüp. Eger edil şu geçip duran wagtynda hukuk işleýän bolanlygynda, ýaňky şol adamlar birinjiden-ä şu ýere üýşmeli däl. Hiç hili. Köpüsi zor bilen getirilen bulaň. Hawa. El çarpyşlaryna-dam üns berýänsiň hemmesi rýad boýunça el çarpýandyrlar. Ýaňky. Hawa, buny trenirowka edýärler. Ýaňky bir aý, ýarym aý türgenleşik geçýärler bu zatlar üçin. Ana şo hukuk bar bolsa şony etmek bolanok şony etdirýän şo zada gatnaşdyrýan adamlary şo gün almaly. Şo gün ortadan galdyrylmaly sebäbi döwlet bir adamlyk döwlet däl diýmeliler. Ýaňky siz bir adamyň agzyndan çykan söze ýönetilmeýär bu ýurt diýmelidi aslynda ýöne hemmejesi Nyýazowyň tarapyna geçirýärler şu taýda barysyny kabul et ine şu ýaňky Berdimyrady Rejepowy görkezdiňiz nemäniň içinde otyr sahnanyň içinde hemmejesi bar şo nemeleriň Reşit Meretow hem dur arkada Berdimuhamedow hem dur. Owaçyra durlar olar bu. Ýene-de bardyr häzir şu ýaşlardan tanamaýanlarymyz işlerinde. Oçura durup. Şuny tanamazlary üçin şu suratlary ýörite neme etdik-de. O ne illeşler hukuk dikelmän ýa-ni ýurt dikelýän däldir. Dikeltme-de mümkin däldir. Hukugyň üstünligi diýip biz kän aşagyny çyzyp, aşagyny çyzyp aýdýarys. Ýaňky bir taryhyňmy ýa-da Allah Tagalaňmy ýa tebigatyňmy gudraty bilen size näme eçilenem bolsa hukuk ýok ýerde Hawa, şo zatlaryň hemmejesi size bir görgi, betbagtçylyk, şoňa meňzeş zada öwrülýändir. Biz mysallaryny kän getirdik-de. Näme, Bangladeş barada aýdyp berdim men öňki geçen o Bangladeş dünýede tebigy, ýaňky ýer, toprak nemesinde dünýede iň berimli toprak. Howa şertleri hem şonalak. Ýöne dünýede iň garyp döwletleriň biri. Ýöne Türkmenistan hem dünýede bir adama düşýän ýaňky ýerasty resurslar boýunça dünýede birinji bolmagym gaty ahmal. Men tanap emedik göremok welin ýöne şeýle bolmaly. Ýöne dünýede iň garyp. Ne bu ada ýöne garybam däl. Türkmenistana ne syn edýän bolsaňyz, şu regionda dünýäde gürrüňem etmeli dälde. Regionda-da ne ady bardyr, ne abraýy bardyr, ne sesi bardyr, ne nemesi. Hiç ýöne bir san höküminde O kabul edilýändir. O-da bir ýöne protokolyň talaby bolansoň şeýle bolýar-da. O ne daşky, içki nemelerde, syýasatda görýän neme edýän ýeriňiz ýokdur. Bolmasy mümkinem däl bular. Birinjiden-ä döwlet kompetensiýasy Ýagny käriniň, hünäriniň, bilgiň eýelerem däl, onam hemme kişi görýär. Döwletiniň nähili derejä ýeteninem onam görýärler. Şoň üçin ine şu wagt arenada Azerbaýjany görýänsiňiz, Özbegistany görýänsiňiz, Gazagystany görýänsiňiz. Beýlekiler türkmeniň öňüni dolan täjik, gyrgyz. Onda-da olaram Türkmenistandan gowudyr. Buňa düýp sebäbi ýaňky konstitusion gurluşyň ýykylyşy. Oňam nä dabarasyny size düşünikli bolar ýaly görkezýäs. Bu dabara bolandyr, bu faktdyr. Arkasynda adamlar bardyr, personalny adamlar bardyr. Bularyň hemmejesiniň ady, familiýasy, käri, hünäri hemme zady bellidir. Bu-da bolan zat, buny ýygşyrjak manaňyzam ýokdur. Gürlän sözlerem, eden hereketlerem, edýän hereketlerem, soňky bulaň nemelerem bardyr. Şu zatlaryň üstüni açmak üçin biz lýustrasiýa diýip bir prosesi 4 ýyldan bäri dilimizden düşürýän däldiris. Lýustrasiýa bolanda ne şu adamlar orta çykýandyr. Ondan şulaň ýaňky ilen çalanlary, täsirindäki adamlary ine şu ýaňky Onjuk Musaýew diýýärler. Şu kimiň dosty bilýäňmi? Owa, şu jan ýalak dosty, owa, biziň ine, owa, kän tanaýan nemämiz düýeçi. Ah. Owa. Şeýlemi? Öz dilinden sypdyrdy bir sapar. Ah. Owa. Ine bularyň hemmejesiniň iýlen çalany daş töweregindedir. Şoň üçin lýustrasiýa hiç şuny geçirmeli diýip jesaret edip bilýän türkmen gaty seýrekdir. Şu nemeleň ýüzlerine seredersiňiz welin, köpüsiniň, ýagny zor edip getirilenleriň çagalary, çugalary Türkiýede hyzmatkär bolup ýörendirler. Biriniň hapasyny ýa biriniň garrysyna seredip ýörendirler ýa-da pitde daşap ýörendirler. Şu adamlaryň çagalarynyň köpüsi. Zor edip getirilendir olar mejbury ýagdaýda. Şu gyzlaňam biriniň gapysyny hyzmatkär bolup ýörenleri az däldir. Nä, hukuk ýykylanda şeýle bolýandyr. Bizi ýagny propaganda bilen, gorky bilen, aldaw ýollary bilen şu meseleden 30 ýyllap uzaklaşdyrandyrlar. Bunam katly, bilgili, professional nemesinde. Bu professional nemesem, kompetensiýasam türkmeniň nemesinden däldir. Aňyrdan gelen orsuň nemesi bilen gelýändirler. Bu metodlary şu wagt Orsýetde bolýan zatlaryň hemmejesi şu taýda ýüz berendir. Ýa o şekilde ýa bu şekilde. Şondalakdyr. Bulaň sözcüsi bardyr daşynda-da. Özleri ýa kontakta girer ýalak kapasiteli adamlaram bilemem barmydyr ýokmudyr. Ýöne daşyndaky ne çokga sakgal ýalak şulaň sözcüsi. Bulaň özleri diýip bilenok, şolar diýmeli-dä. Onam ýaňky çüpüne düşen bir ibnäni tapypdyrlar. Sözçi bolup berýär. Hawa, ne? Biziň ýeten derejämiz. Hawa, bu bir gynançly ýagdaýdyr. Hawa, ildeşler bundan biz çykmalydyrys. Hawa, bundan çykmasak biz bu nemäň utanjyň aşagynda eziler galarys. O biziň ne gözel watanymyzy ne şular ýalak nemelere tabşyrdyk-da. Ne şu ýaňky neme gül berilýän nämä serediň. Erkek adam ma gül berilýändirmi? Ne size sorag. Ibne bulaň hemmesi. Diýmäýin diýseň, men agzymam hapalamaly boldum. Ony bagyşlaň, ildeşler. Ýöne bulara aýdar ýalak, diýer ýalak men käte söz tapamok-da. Erkek adama gül berlen ýerini görüpmidiňiz siz? Aýallaram gül berýär özem, aýallar erkege gül berýär. Türkmeniň medeniýetinde. O bulaň om bolmasa bir ýana bolun ýöne bir ýaňky bu ssenariýany gurýan adamlar şulary masgara etjek bolup gurýarlar. Ýa şulaň halkyň öňünde hiç bir abraýy nemesi bolmazlygy üçin edýärler. Bularam keýpine edýän däldirler. Şulary urup, ýenjip, sögüp, gorkuzyp edýärler şony. Onam bilýäs biz. Sebäbi arkasynda halky alyp bilme nemesinden mahrum edýärler-de. Arkasynda halky bolmadyk serkerdäň goşun bolmaýar. Şonuň üçin goşunam ýokdur. O Türkmenistany gorajak goşunam ýokdur. O zatlary hemmejesini siz indi göre-göre göre gelýänsiňiz, ýöne adamlar görüp gözi öwrenişen eken-de. Ondan Gurbakgaň ýa sowuk suwa salyp, ondan biraz ýuwaşlyk bilen gyzdyrylyp, şoň içinde çykyp bilmez ýaly edilişi ýaly, siz şo gazanyň içindäki gurbakga mysaly şu wagt türkmen halkynyň bolup ýören demesi. Bunam biz size ne düşündirýäs. O taryhy nemelerden bu zatlary siz özüňiz ekrandan hem görüp bilýänsiňiz, görüp hem ýörensiňiz, ony ýöne üns berýän dälsiňiz. O ne erkek adama gül berilmeýändigini o bilýän. Hemmejesem ýokary nemeli adamlar şularyň. Owa, ministrler. Ha. Bu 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 oýundygyny biziň düşünmämiz gerek. Biz ýa döwlet diýlen zat biziň käte pikir edişimiz ýalak işlemeýän bolmagy mümkin. Ol ýöne döwleti ýykjak bolaňda, özüňe tabyn etjek bolaňda 21-nji asyrda şular ýalagrak formul bilen, ýa metod bilen edilýär-de. Buňa new kolonializm diýilýär. Bu o koloniýadan hem aýylgançdyr. Buny sebäbi sizi soýanlarynda soňuna çenli soýýarlar-da. Hawa, hiç nemesiz, ajamasyz, sebäbi garşy tarap hiç zadyňda jogap berenokda. Hawa, olar diňe soýmany Bäş gün soýan, altynjy gün başga biri soýar, elimizden alarlar diýýär. Ene, şu metod bilen hem işleýär. Ýa o ýöne bularam näçe aňsyz, düşünjesiz, samsyk zat diýerse, ýok, belli däldir. Şulaň şu wagt at üstündäkileň 99 prosenti malyny, mülküni daşyna çykarandyrlar. Çagalaryny, çugalaryny başaryny daşyna çykarandyrlar. Bularyň näme näme boljagyny bilýärler. Bulaň şu wagt geçjek zady yzynda haos, gaýnap duran gyrlyşyk, içki uruş, bir ýandan terrorist, owgan Eýran ýene şoňa meňzeş näme neme bar bolsa şolary garyşdyryp ondan bulara el ýetmez ýalak ýagdaýa ýetensoň bular ökjäni götermeliler. Yani şu wagt şo planyň üstünde işläp ýören adamlar şular. Ony şu wagt Owganystandaky alyp barýan işleri ýörite şo plan bilen Sapar aga. Onam etjek bolubam edenoklar. Bilýäňmi, şo taýyk traktor erterler, turba erterler, kino alarlar, neme ederler. Çäre geçiriş ýaly. Hemme şey şu çäre. O soňam onuň traktorynam, turbasynam alyp gaýtmalylar. Onuň başga ýerde derdi bar. Näme? Biziň şu günki demämiz şeýleräk, ýeňiş, başga soragyň ýok bolsa. Aýtjak zadyň bolsa. Indi şu nemäni soraýyn, Sapar aga ne serediň, Orta Aziýadaky şol Owganystan bilen serhetdeş bolýan ýurtlar bar, ine Özbegistan bar, Türkmenistan bar. Indi şolar iki sanak nemäň üsti bilen ody ýakyp bolýar-da. Eger Özbegistanam bu işiň iç nemesini sokmak isleseň, nemesini kesmeli bolýar, suwuny kesmeli bolýarlar o taýdan. Şonda Owganystan bilen urşup durar ýalak ýagdaýa gelýär. Üç ýurdam goşulýar. Ýöne indi häzirki edýän zatlary şu gaz turba bilen edýändirler. Ol diňe şu nemäň öz içini ot ýakmak üçin edilýänligi görünýär-de, şu Türkmenistanyň içerisinde aýratyn bir neme, haos döretmek üçin edilýän maksady görýän men-ä. Hawa, neme, dogry aýdýaň, sözüňi böldüm, bagyşla, neme. Aha, bolýar. Neme, Özbegistan ýaňky nemäň içinde demedenlerinden ýa tutar ýa tutmaz diýen nemeleri bar, gorkulary bar. Düşünýäňizmi? Özbegistan bu zatlara düşünýänligi görünýär. Bu wagt eýýäm aç-açan bu ýaňky orsa-da entäk pretenziýany kän bildi, eýýäm bildiribem başlady. O taryhymyzy dikeldýäs diýip başlandyrlar. Mekdeplerde ýaňky o rus kolonizasiýasy barada o ak terror, gyzyl terror hemmejesi barada o resmi mekdepleriň kitaplaryna girip başlady Özbegistanda. Habaryňyz barmy? Ondan buňa alternatiw buny 3-4 wariant etmeseler, o buň tutmazlygy mümkin. Şonuň üçin Türkmenistany aýratynam neme diýerler, türkmeniň gowşak däl ýeri ýok-da. Bu hemme tarapy ýaňky eleme deşik diýen ýalak. Bulaň näme edip ýörenlerine intellektual nemesem ýetenok. Bular goranmaly bolany goranybam biljek däl. Ine, Berdimuhamedowlar gaçyp çykar diýýärsen. Gaçyp çykanda-da şo taýda-da goranyp bilme potensiallary ýok. Ondanam habarlary ýok-da. Ýöne şeýtanrak, ýagny türkden Orsdan bir-iki sany hossar çykyp, bulaň puluny ellerinden doly sorup neme diýençäler hossarlyk etjek. Bir-iki sany neme-de bar. Nemisem bar. Nemis däl, asly asly başga neme Ýunan, bir türkçe gürleýän biri bar. Men tanýan, gowy tanýan men. Köne dostum. Şolar ýalak bulaň elinden ýaňky nemelerini alýançalar, hossarlyk edýärler, käwagt ideýa berýärler, ine akylly şäher ideýalarem şolaň, şo türkleriň şolar ýalakylaň ideýalary. Bulary sogan soýan ýalak edip soýýarlar, ulanýarlar wagtynda neme. Bularda beýinem ýok. Hawa. Beýin bolsa ýaňky ýerik çykyp sen nä erkek oglan. Bir akademiýanam gutarmadyk. Sellem. Sen aýal adam gül berse, o gül men bermeli diýip bilmermiň? Ha? Bu elementar neme? Ne bu babarap nemesinde şo şo derejede ýokda. Bular ibne. O bagyşlaň, illeşler. O bir ibnäni başyňyza getirip, o siz bir ýani altyn asyr gurjak bolduňyz. Beýle bolýan däldir. Bu bir ýaňky bu tebigata garşy zat. Ýöne türkmene-de däl. Bu zatlara biraz syn etsen hemmesi görünip dur. O neme ýeňiş men temadan çykyp barýan. Men saklamasaň men gider. O şoň üçinem sen özüň jylawy eliňe al lan. O buny tormaly bolsa gutaraly. Bolýar. Sapar aga häzir Merdan Muhammedow hakynda bir nemäni aýdyp geçeýin. Ine Neme diýip aýtdyňyzda siz maňa öňüräk neme edemizde. Ýekeje neme sosiolog bar diýdiňiz Türkmenistanyň içerisinde. Öň bolandy. Ýok, o sözi agzaýan adamam ýokdur. Hawa. Türkmenistanyň içinde geçýän ýerem ýokdur. Hawa. Neme diýen geçýän ýerem ýokdy. Ýöne ine şu Merdan Muhammedow şu wagt işlerinde durda şolaryň ýanlarynda dur. Ellerinde. Ellerinde dur. Ellerinde dur. Bular ogurlap gitdiler. Ogurlap gitdiler onam. Gaty uly bir neme bilen iş bilen edip. Indi buňa ýükleýän aýyplamalar barda Merdan aga neme haýran galdyrýar Sapar aga. Özleri edýärler bir zady. Bir zady özi, meselem biri ody ýakýar Sapar aga. Soňundan ýanyna şo ody söndürmek üçin nemeden adamlara-da diýýär, wah bu ody ýakmaň-a, buny näme üçin ýakdyňyz diýýär-de. Ýakan adamyň özi şeý diýýär. Gaty bir ahlaksyz bir nemä-de gelipdirler-de, şu ýaňky hukugyň, konstitusiýaň, adalatyň hiç zadyň işlemeýän ýerinde şol ahlaksyzlygam erdýän eken-de. Uly mukdarda. Getirýän eken-de doly. Ýeke o däl, ahlaksyzlygy eredýän zat o syn etseň kändir. Oň ýöne nemesine menşesine seretmelidir, nirden gelýändigine. O indi şul oglana sud edip bilenoklar Sapar aga. Türkmenistanyň içinde açyk sud. Özlerem agyzlaryndan sypdyrmanam aýdyp ýörler, biziň ýurdumyz kanuny ýurt, adalatly ýurt, iň arassa gowy ýurt diýip. O näme diýen bolsa tersine bolmalydyr. Ha. Ona nä belläň, şular näme diýen bolsa, şu güne çenli näme diýen bolsalar hemmesi tersine bolandyr. O indikilerem şeýle bolmaly-da. Hawa. Şu Merdan Muhammedow ýaşajyk oglan, öýlenmedik, ýaş oglan. Türkmenistanyň içinde bir sagat ýaňky resmi nemede işlemedik adam. Hawa, işlemedik adam. Olaram niresi diýseň bir ullakan ministr diýendirler özlerine, prezident ýa ýene näme diýendirler, ýöne şuň garşysyna çykyp, eger hakykatdanam şo bolýan bolsalar, garşysyna çykyp açyk sud etsinler, şuňa-da arassa sorag berip, şol oglanyňam öz nemesini aýdyp bilmäge-de ýagdaý şert döretsinler içerde. Ýaňkylaň nähilleki ýagdaýda işleýändigini göni ýarym sagadyň içerisinde neme edip aýdyp berer şul oglan. Ýöne edip bilenoklar. Hawa. Gizlin bir ýagdaýda etjek bolýarlar, onam edip bilenoklar Sapar aga şu ýapyk bir ýagdaýda etjek bolýarlar. Ýöne o, o taraplaram neme etýär. Neme, özleriniň ýeňiş Bu zatlary düşündirmek üçin biz taryha gitmeli bolýarys. Ony her sapar taryha gidip wagtymyzy neme edýän bolamagymyz mümkin. Onda-da aýdyp geçeli. Ýaňky Türkmenistanda garaşsyzlyk meselesinde üýtgän zat ýokdur. Ony subutnamalaryny getirip bereýin-de. Şu köne imperiýaň simwollary bardyr, atributlary bardyr. Şolar ýaňky gündeme çykyp, şolara syýasy hökman ýykmaly diýlen neme-de ýok-da. Syýasy baha jemgyýet şoňa bir şoň bilen ýüzleşmelidir. Ine, mysal üçin, biz Guşgudaky haja O kän dykgat çekdirdik-de halkyň nemesine. Şu näme üçin duşa taýda? Nädip gelipdir? Kim dikipdir? Buň arkasynda nähili hekaýalar, nemeler bar? Bu ors üçin, şu imperiýa üçin nämäni aňladýar? diýlen meseleleri ine ekrandan gürleşip bilýän däldirler. Bu bir. Ondan ne Türkmenistanda bak paýtagty bardyr, Aşgabat diýilýändir. Bilýän bolsaň. Hawa. Taryhy bolmalydyr. Bu Aşgabat nädip döräpdir? Haçan döräpdir? O nähili neme edipdir? Bilinýän däldir. Aşgabady kim guran? Ne, käte ölüp giden Žilinowskiý bardyr. Aha. Almatyda dogulanda şol. Bilýäňmi şony? Ýok. Ors. Almata öň Gazagystanyň paýtagty. O Almataň köne ady bar, şu wagt ýadyma düşen neme dilime gelenokda ýadymda welin. Almatany biz gurduk diýýär-de. Gazagystanyň eýesi biz diýýär. Edil Aşgabadym edil şonda Ady Poltoratsk. 1920 ýagny şonda 26-njy, 27-nji, belki-de 29-njy ýyla çenli şonda alak bolan. Özem bir ors posýology. Türkmenem ýok. Halk gündeme çykaryp bilenok. Gürrüňini edip bilenok. O siz ondan nädip garaşsyz bolýaňyz? O sorag. Jogabym bolmaly. Ondan Leniniň heýkeli bardyr. Hawa, şony süýrüp süpürip, hawa, sütläp ýörensiňiz. Ýöne Gaýgysyz Atabaýyň heýkeli bardy. Ony traktor bilen sürdürip aýyrdyňyz. Hawa, şu iki soragy bir ara getirip bilýäňizmi? Hawa, ýa jogabyny berip bilýäňizmi? Taryhçy bolup, syýasatçy bolup, döwlet adamsy bolup bilýän dälsiňiz. Ýöne ýaňky ýalak ýygnaklaň, spektakllaň nemesini şolaň konsultasiýasy bilen gurnaýansyňyz. O şu spektakly gurnamak üçin bular birkaý iş etdiler. Buňa bäş-alty müň adam ýeke ýaňky sahnadaky görünýän nemeleňizden däl. Buň aňrysynda şuny gurnan adamlar bardyr. O döwletiň giden serişdesi nemesi. O gurnan adamlaryň köpüsi ýok edilendir. Sebäbi şuňa düşünip başlanlar bardyr. Olar ýok edilýändir. Ne? Bu ýaňky spektakl. Bular barada kän eserler ýazylar. O taryhy öwrenip başlansoňyz. Ony biz okamarys, biz eýýäm o dünýäde bolarys welin ýöne. Owa, biz ýaňky şu zatlary görýändigimizi, bilýändigimizi bir taryhda kaýdy, ýagny belgesi geçmesi üçin aýdyp otyrys-da. Owa, indi dünýe üýtgedi. Owa, siz bilen göreşi ine men şu wagt ekrandan nemeden gyra süýşemde-de 2000-den gowrak wideom bar-da. Owa, sizi owa ýykjak ne şo wideolardyr. Hökümede neme diýende. Ony siz ýogam edip bilmeýäňiz, öňünem alyp bilmeýäňiz. Owa. Iş ne şeýle edilmeli. Owa, bunu men Prezident boljak bolup edýändir öýdýänler 73 ýaşdan soň prezident bolma aladamyň ýokdugyny. O akyl bar adama düşünýändir welin ýöne düşünmeýänler üçin hem o däl ben ne size bir ýaňky bir ýerde belgi galsyn bu zatlaram ne o Şeýle düşünýän adamlaram bar eken diýip bilmäňiz üçin size-de bir adam känden düşünjäňize bir täsir eden bolsa bizem ine eden işimiz boşa däldigini bilip rahatlanmak gerek. Ýöne Türkmenistanda konstitusion gurluş dikelmelidir. Bu ýokdur, ýykylandyr. Şunam siziň dile almagyňyz gerekdir. Bu muny men ähli men aktiwist, men ýenewist, men žurnalist, men o patriot, men näme diýýän adamlaryň hemmejesine o ýa türkmen Nemesi, gany, damary gymylýan adama ýa-da Türkmenistanda ýeke türkmenlerem ýaşanok, özbeklerem bar, gazaklaram bar, gyrgyzlaram bar, galpaklaram bar. Şolara-da degişlidir. Şu her kim Watany diýip hasap edýän adamlara şu zatlary, konstitusion gurluşyň ýokdugyny gündeme çykarmagyňyz gerekdir. Bu bir hemme zatdan ilki gelýän zatdyr. Ondan galan siziň etjek zadyňyz buň arkasyndan gelmelidir. Buny meň üçin ýa-da ýeňiş üçin ýa-da başga biri üçin etmäň. Bize geregem däl. Özüňiz üçin. Şo taýda siziň Ýylan çalanlaryňyz, agtyk çowluklaryňyz ýaşamasy üçin, adam ýalak ýaşamasy üçin etmelidir. Şundan gorkup, gorkýan diýip, ýa-da başga bahanaňyz kändir, müňlerçe bahana tapyp bolar, hiç biri kabul däldir. Öz wyždanyňyzyň öňünde-de, özüňize-de kabul etdirip bilmeýäňiz. O çala wyždan nemesi bar bolsa ýa-da ahlak nemesi. Şeýdibem siz ýeke nemeden däl, türkmenlikden däl, ynsanlykdan uzaklaşýaňyz. O-da bir gizlenip bolunýan zadam däldir. Oňa-da düşüniň. A sesimi çykarmasam hiç kim bilmese gizlener gider diýýär. Ýok. Ýöne näçe ýyldan soň çykdy ýöne. Orta çykaryp otyr. Bu 20-nji asyrda bu zatlar gizläbem bolanok. Yani şu wagt men aýdyp oturan zadym, yani 10 ýyldan men aýtmadym diýip bilmen. Aýdyp ne? Resmi kaýdy bilen galýar. Şonuň üçin hem siz ýalanam bolsaňyz dünýä gerçekdir. Şoňa düşüniň. Hawa. Men şu taýda gutarýan, sag boluň. Bolýar. Hawa. Saglykda görşeliň. Bolýar, sag boluň ildeşler.